Türkmenistan häkimetleri bütün dünya yaýran koronavirus infeksiýasynyň näçe adama ýokanlygyny resmi taýdan boyun alman gelýän wagty Haramda Berdi Muhammedow söwüş wagtyna ýok bolan eskerleriň ölümini şeýle ýokanç keseli bilen örtmäge taýar şekilli görünýär. Söwüş tälimlerine okypsyz bolan Türkmenistanyň ýaragly güýçleri Afganistan bilen serhetde ölen soldatlaryň cesedini hostarlaryna bermekden ýüze gurdy. Çeşmemiň maglumat bermegine görä fevral aýynyň aýagynda Guşgudaky serhetde bir wada 22 esker öldürdi. Olaryň ölümi Afganistanyň demir gazagyna jemlenýän talip güýçleriň söwüşçileriniň hüjümünden bolsa gerek. Mundan daşary da Çeşmemiň maglumatyna görä halkara aviýa reýsi bilen Türkmenistana gelen raýatlaryň içinden saýlap bir näçesini 14 günlük karantina alýarlar. Olar çoğunludaky ýokanç keselleriň keselhanasyna saklanýar. Beýle pasientler nähil düzgün bilen saýlanyp alınýanlygy belli däl. Hiç kimiň habary ýok. Karantina düşen pasientleri keselhana palatasyna çykarman saklanýar. Olara içeriğini ýelejermäge ruhsat edilmeýär. Aynany ýa-da gapyny açmak bir gadagan. Palatalardaky duşlar we tualetler döwüp keselhanaň berýän naharyny ýer ýallar. Ol ýerde bolýan raýatlara köne eýan en çemegdek ýuwlan ýüzi bulaşyp giden keselhana eşigini geýmäge mejbur edýärler. Keselhanada göräýmäge bolmak nugut ýalar, emma naharyny ýer ýalyk bolmasa-da tökmany suratda narhyny tölemeli bolýar. Atlanalım